Bro kelle soňunda geýdirmeli. Uşandan sen. Yok mundan diyorum bak. Yok o derro beynam da vay. Kerem şondan narmanzet boldy. He, ayağa çolur. Böyle çalışanlar. Aýyşdyra. Kerim o, bas böyle. Vallahi hala tak yatın ver. Aýt, bolly, bolly. Salamlaştım. Salamlaştım. Hayır bulamdık. Goý goý. Ber. 10 manat salı. Şo birlik berli hem. Dollar ver dedim dost. Dost dollar ver. Dost dollar çıkarsana. Dost Bol bol bol. dollar çıkar. Bolly. Dost dollar çıkar. Hani Dollar çıkar. Bol gahym la. birini koyun, birini koyun. Dollar çıkar. Dollar çıkar. Men. Kim kim açmalı onu? Yok on yıl. Dollar çıkar. Ne? Ne mesele bol. Birlik. Birinci oğlunu açmalı mı? Ege'ni açmalı mı? Ay oğlu. Kıyı bastı mı? Aç. Kervan astırma kervan. Kerwen aç vermeli. Kervan. Astırma. Astırma kat olma. Goý. Koy para. Kervan astırma. Yumuşak damarını tutya kerwen. Kervan astırma. Malade. Kervan'dan zaten lan. Gork, gork. Hey, hey, lava gork yok. Gel. Ne? Koş ne? Koş. Ey, döwlet Ben yukarı Bunu çeşmeli. Dangma ya on yani. Bunu çeşmeli. Akıllıdır bizim gelin. Ha, bol. Boşlar. Çekem, moýda oňa geçen, o antep. Ente oňa geçen, ok. Gel bunu çeşme, soran, soran, bunu çeşme. Kiçin söz kiçini. Ay elimi bak öyle. Hani öyle tapsınlar var. Yo, çeşme, ne birin tek? Öyle tapsınlar var. Hey, vay. Ben dedim bu var. Hey, otursana ho. Kızım sula. Gence tüyşe dedik. Alay bir kamera alıp dur, güçlü dep binne. Zahra Kerol'a direkten Çeşme, ne anın tek? Onda var çeşme. Yok Çok duymadan. Men bilýän kim uranyny. Hop bana çek ya. Hop. Basın giydirme. Urýanlar hasaplaş kerwen soňunda kimden kellene degip dur da şu var. Dogandan urýarmy ya? Öz özüňiz barmy ýylyň? Ana gör. Ana. Zehra elin ol. Yarın çiğ buna. Şu göre esası. Älenlerim ýykyp durşa ine berdi de bir. Men näme gora? Ýa-da kyrkyrak şu. Şundan tapsa. Oý korasana şu damarlanma. Näme? E kelle. Benim gelinim ýöne sap sap bolup dur. Yo kendin çöz degme degme. Ýok, çözenok. Çözenok, çözenok. Oňa serede ýam. Muhammed. Kerwene berjek şuny. Durma kellesini indi bollede. He, bolledin ha. Bolle çarşıya geldi. Gelme. Dollar. Getir dollary. Akylly bolup. Bak siz gelin ne? Ay. Hani? Turun ne? Turun. İyi boldu mu ya? Den yaman nara. Gezeginde jigim çarjan kerweni uly kerweniň toýuny toýlap otyr. Allajan bagtly bolsunlar. Şu waka diňe toý diýip geleli. Saçaklary, sallançaklary, gujaklary Allajan boş bolmasyn, bereketli bolsun, rysgally döwletli, uzak ömür jan saglyk bilen goşa barrasynlar Allajan. Köp sag bol. Ana ýallowy. Ýüzjen çary eltim täji. Nowbahar ogluňyz Kerwenjany görýäňiz. Şeker gelin agzybir ýaşasyn, goşa garrasyn. Dünýede hemme kişiň etýän şu ýagşy arzuwlaryny bizem şolara dileg etýäs. Hemişe toý edip geliň. Köp sag bol. Apyňyza. Hemmämize Hudaý ýetirsin. Hemmämize toýdan ýetirsin Allajan. Sizem janyňyz sag bolup işläň hemişe. Köp sag bol. Eje kaka gelinimiziňem aýagy düşsün. Allajan hemme kişiň eden dilegleri bereketli ojagyňyza siňsin. Diňe şu waka toý diýip geleli. Ýene indiki şu wagtlaram agtyk toýuňyza gelmek nesip etsin. Allajan. Bagtly bolsunlar. Köp sag bol. Hawa täjiji. Ina Kerwenjanyň şu gün bagt toýy gutly bolsun çary täji. Allah uzak ýaşasynlar. Ýaşlaram bagtly bolsun. Köp sag bol. Dogan Çary şu günki toýuňyzam sag-aman sowduňyz. Gelniňiziň aýagy düşümli bolsun, yrsgally, döwletli maşgala bolsun, abraýy siziňki ýaly elmydama ile ýarap duran abraýly maşgala bolsunlar. Özleriniň köpelsinler. Allajan toýa geleliň hemişe. Täç doganym Çary ana gelinem getirdik toýam sag-amanja sowduk Allajan aýagy düşsün agzybir bolsun. Şu siziň ýüregiňiziň açyk bolşy ýaly Allajan şolaň ýollaram açyk bolsun. Yrsgally döwletli gelin bolsun. Mydama şu gapada toý dik geleliň Allajan. Gutly bolsun, goşa garrasynlar. Köp sag boluň. Täze daýy toýlaryňyz gutly bolsun. Ýaşlarym bagtly bolsun. Gelen gelinem näme diňe siziň hyzmatyňyzda bolup dursun. Hawa. Indiki gezegem seňki bolsun. Hawa, Maýsa janyňky bolsun. Hawa, indiki gezek Maýsa janyňky bolsun. Köp sag boluň. Hawa, eje, kaka, gelnimizem getirdik, toýumyzam sag-aman sowduk. Gelnimiziňem aýagy düşsün. Biziň birimiz ýaly garym atym bolsun. Yzyna ýene bir gelin tirkesin derrewjik. Indiki ýylam näme agtyk toýuna geleli. Oram-oram bolsunlar. Görjekleri gowy bolsun. Bagtlary daş ýarsyn. Aýdanyň bolsun Allajan. Köp sag boluň. Menje tüweleme bu gün döwleti bereketli ojagyňyzda mähriban ogluňyz Kerwen dostumyzyň bagt toýunyň jemleýji pursatlary hem gelip ýetdi. Indi toýda hyzmat eden oglanlar bar goňşy bolanlar dost ýarlar şolara öz sagbolsunyňyzy minnetdarlygyňy bildirseňiz hem-de mähriban balaňyza bagt diläp toýly gutlap berseňiz. Janym oglum hormat etýäs. Müştaýyp gelnejem geldi, doganym geldi, hawa şu ähli garyndaşlarymyz geldi, hemmesine sag bolsun aýdyp, şol olaňam şular ýaly ogul eýerip, gyz çykaryp, hawa. Kerweniňem näme, her kim iň gowy arzuwlary etdi, goý, şol edilen arzuw ýalaky geljekki ýoly şolar ýaly bolsun-da. Gelen myhmanlara-da sag bol, Taňryýalkasyn diýesim gelýär. Ömürleri uzak bolsun. Köp sag boluň agam. Täjik agam hormat etýäs. Hawa, toýa gelen halaýyk hormatlap, sylap geleniňize, eden kömegiňize köp köp sag bolsun. Hawa, şu günde oglum Kerwenjan bilen gelnim boldy indi, gelnim Şekeriň toýuny toýladyk, toýuny toýlap otyrys. Yzam toýa ýatsyn. Allajan gelen gelnimem öýümiň ody bilen girip, güli bilen çykyp şu gyzlamyň biri ýalyk girip çyksyn. Şu Çarkymyz işden gelenimizde çaýyny demläp batyryp goýýan gelin bolsun. Hawa, ilim günüme içi on ilki bilen-ä özümiz, onsoň ilim günüme-de ýaraýan gelin bolsun. Allajan şu agzybir maşgalada şu döwletime yrsgally, döwletli gelin bolup gel. Gelen bolsun! Oglum bilen agzybir ýaşap, goşa garrasynlar uzak ömürleri bilen. Illi indiki ýylam belki näme ogul toýuna üýşeliň, çagyralyň. Hawa, yzyndanam näme Maýsa jana-da uzak wagt geçirmän Maýsa janyň toýuny toýlalyň. Oň yzyndanam näme Pirmuhammet janyň toýuny toýlar. Yzam toýa ýalyp gitsin. Hawa, sag boluň. Toýa geleniňizde. Çary hana Täji şu gün Kerwenjanyň toýy bagtly bolsunlar Allajan görjekleri gowy bolsun bagt mundan beýlägem görjek günler bundanam gowy bolsun işleri rowaç bolsun ogully bolsun gyzly bolsun yrsgal döwleti bolsun Allah hemmämize döwta ýetirsin şular ýaly edip toý etmek tüweleme ullan tutduň bir oňat ana kemsiz etdiň Allajan. Ýok, hyzmatam etseňiz tüweleme oglanlaryňyz, gelinleriňiz. El eli bor, el biri güli diýýär Allajan. Hemme kişi bir çykarybilseň ony il-gün sögýär. Ana bagtlary bolsun, görjek gün gowy bolsun, işi rowaç bolsun. Ana Çary mollum Täji mollum toýlar gutly bolsun ýaşlarymyz bagtly bolsun elmydama döwletli gapyňyza gelemizde toý dik geleli. Geliň onda toýumyzyň şanyna el çarpaýlyň. Artyk toýumy, pişme toýumy şeýdip saňada surata düşürmek miýesser etsin. Köp sag boluň. Gutly bolsun toýlar. Sag boluň. Syrly bakyşlaryň janymy alar. Jady barmy seniň gara gözüňde? Ýüregime öçmejek otlary salar Ýa-da bir gudrat bar seniň özüňde. Aşyk men özüňe, güler ýüzüňe, Mylaýym mähriňe, şirin sözüňe, Teşne men, erkimi aldyň özüňe, Bir enaýy jady bar seniň özüňde. Söýýän, çyn ýürekden ynan.